Geleý dünýe, bu söwdany oňlasaň, Seniň bilen alyş-çalyş edeýin. Sen-ä garyp ýaşlygymy gaýdyp ber, Men bar baýlygym saňa bagş edeýin. 70 ýylda der saçyplar gazanan Sylag-serpaýlarym seniňki bolsun. Üstesine hiç zat talap etmäýin. Diňe 18 ýaş meniňki bolsun. Elimden al derejämi, çinimi, Ä-ä diýmen, iň bir zabun işi ber. Ýöne ýetde-gütdelikde geçirilen düýşe dönen şol 18 ýaşy ber. Seňki bolsun içi ýumşak maşynym. Seňki bolsun gatbar-gatbar otagym. Maňa besdir şol 18 ýaş bilen garyp çatmam, şol köneje ketegim. 1001 aladadan hum bolan kelläm Deşik pökgi ýaly bolup ýeňlesin. Kakabaş gülleri küýsän ýüregim Porhan bolup gursagyma sygmasyn. Öňümdäki mele myssyk nany al, Deregine ýylçyr gara daşy ber. Daş çeýnäpdir, gum ýalapdyr oňaýyn, Ýöne diňe şol 18 ýaşy ber. Öwezin almaga ýitirilen ömrüň Hakym barmy ýokmy, hany aýdyp ber. Men bu dok durmuşy saňa bereýin, Sen garny aç, şo ýaşlygymy gaýdyp ber.